Ahal vilayeti häkimliginiň guramagyny günüň ertähärinden Beýik Ýeňşiň 79 ýyllygy münasibetli vilayetin Göktepe etrawynyň Azgan şäherçesindäki Berdimuhammed Annaýew adyndaky 27-nji orta mekdepde hormatly prezidentimiziň atasy Halipa Moğlum watançy esger ilhalar insan Berdimuhammed aganyň bu ýerde bina edilen ýadygärligine ter gülleselerinin goýulyp taqdim edilmegi 1941-1945-nji ýyllarda beýik watançylyk urşuna wepat bolan gerçekliň hatirasyna hemde uruşdan sagaman dolanyp gelen ömrüniň ahyrky günlerine çelli öz mehriban halkyna pek yürekden hyzmat eden Berdimuhammed Annaýewiň ýagty ýadygärligine il günümizden goýýan hormat sarpalarynyň müdimliginiň ýene bir aýdyň şany boldy. Bu ýerde goýulan tergülleseleri watanyň dagyny, düzüni, deňzini, dergasyny yürekden söýüp, onuň mukaddes topragyna bagyny badaşdyryp, merdi-merdanalygyň, watan söýjülügiň ýokary nusgasyny görkezip, halkyň hakydatyna baky orun alan beýik insana yüreklerdäki söýgüň synmazlygynyň aýdyň şöklenilmesi boldy. Beýik Ýeňşiň 79 ýyllygyna bagyşlanyp Ahal vilayetine bayramçylyk dabarlarynyň başy 1941-1945-nji ýyllaryň urşuna wepat bolan eskerlen hatirasyna watan gahrymanlaryna hormatly awatly Eňek şäheriniň merkez selgähindäki baky ot ýadygärligine ter gülleseleriniň goýulyp taqdim edilmegi bilen başlandy. Fähim paýgas ummany magtymly Praga ýylynyň maýyna parç bolup açylan ter güller watan gerçekleriniň yüreklerde ebedilik ýaşaýanynyň aýdyň şöklenilmesi bolup köňüllere dorly. Şeýlekem bu asyrly däbiň ýyllar boýu dowam etmegi watanyň mukaddesligini, onuň keramatly topragyny gözüň görüçi diýen goramalygyny sessiz düşündirgen pursatlary urulyp, ediz watan üçin özleriniň şyryn janlaryny gurban eden gaýdygysız gahrymanlaryň halkyň hakydatyna baky ýaşaýanlygyny geljekki nesillere ünleýän durmuş mektebine uruldy. Sonra Ahal vilayeti häkimliginiň vilayet medeniýet müdürliginiň we ýaşlar dinanyr guramalarynyň vilayet gardaşlar arkalaşyklarynyň guramagyny watan gahrymanlary unutulmaýar atly aýdym sazda dabara geçirildi. Dawaral matlagata çykyş edenler türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymydy. Hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzy hemde dawara gatnaşçylary tutuş il günümedi. Beýik Ýeňşiň şandy 79 ýyllyk bayram bilen gyzgyn gutladylar. Şeýlekem çykyşlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne eşretli ýaşaýyşyň höýürini örgen bagtyar il günümediň watanyň azatlygy uğruna başlaryny goýan merdany gerçeklere hemde urşuň ýygyna galan ýar ojagyna wepaly enelere halkymyzyň söýgüleriniň hormat sarpalarynyň hemişe egzilmezligi goňç bilen bellenildi. Ýokary ruh erentligi, kalp joşdurja duýgulary betlenip geçen dabaran dowamy sunugy saatlarynyň çykyşy bilen dowam etdi. Aýdymçy sazanylan beren teňlerde ýerine ýetiren aýdym saatlaryna we tantlaryna şöhratly watanymyzyň gülläp ötüşleri, hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan ýurt hem adamzat behwetli insanperwer işleriniň parahatçylygyň, dostlugynyň hemde beýik ýeňşiň wazpy çeper rewişde beýan edildi. Şeýlede bu dabarada Ahal vilayet ýöretme sunugat mektebiniň hor toparynyň ýerine ýetiren çykyşlaryna da watan gerçekleriniň wazpy has belenten ýetirildi. Beýik Ýeňşiň 79 ýyllyk toýy münasibetli vilayetiň Behirden Göktepe we Akbuğday etraplaryna, vilayet we etrap ýaşlar guramalarynyň guramagyna geçirilen aýdym sazly dabaralary hem ýokary ruh erentlik mahsus boldy. Turwaşdan ýokary ruh erentlige betlenen şatlyk şowhunly dabaralarda aýdylan gutlyk sözleri has goňçly ýanglandy. Kaq etrafynyň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri uzakda galan uruş ýerleriniň kynçylyklaryny başdan geçiren uruş weteranynyň mukaddes öý ojagyna baryp, Beýik Ýeňşiň 79 ýyllyk bayramy nasibetli hormatly prezidentimiziň adyndan gymmat bahaly sowgatlary goşuryp, ýaş nesliniň arasynda mektep bolup uzak ýaşamagyny arzu etdiler.